Mariupol'dan evakuasiya edilen ýüze golay Ukrain raýatynyň günertugynagor Zaporojye şäherine gelmegine garaşylýar. Ýöne ýüzlerçe adam şinlik hem Gawok astyndaky Azov portuna, Azovstal polat zawodynyň aşagyndaky bukularda galmagyny dowam etdirýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Twitter'de çap eden beýanatyny 1-nji maýda geçirilen evakuasiya çäresine ýokary baha berdi. Öz toparmada minnetdar. Innolar Birleşen Milletler Romaty bilen bilelikde çykyp bilmeýän galan beýleki parahat adamlary evakuasiya etmek goýunça iş alyp barýarlar diýip Zelenski aýtdy. Şäher häkiminiň kömekçisiniň aýtmagyna görä, 2-nji maýda Ukrainanyň günertugynly ornundaky Mariupolda galan parahat ilaty evakuasiya edýän has köp awtobus şäherden çykypdyr. Ýöne ol awtobuslardaky raýatlaryň Azovstal polat zawodyna gidilenen adamlar därligini aýtdy. Ol Russiýanyň Azovstal polat zawodyna urýan top zarwalaryny bu ýerdäki parahat ilaty evakuasiya edýän awtobuslar uran wadyna gaýtadan dikeldenligini hem sözüne goşdy. Russiýanyň 2014-nji ýylda beýkanun anneksiýa eden Krim ýarymadasynyň gapdalyna strategik orunda ýerleşmegi Mariupolyň rekimsiz Rus bombalamalarynyň nişanasyna öwrilmegine we uruşdan öň 400 000 golay ilaty bolan şäheriň yer bilen ýegsan edilmegine sebäp boldy. Soňsun ilkinji günlerinde bu şäherde Russiýanyň eden howa hüjümlerine bir çaga dogurlayan hastahana zarburlandy. Iki gapdalyny çagalar diýilip berilen teatra urulan zarbada ýüzlerçe adamyň helak bolanyny habar berildi. Mariupoldan çykyp bilmeýän galan adamlaryň 100 000 töwerek bolmagynyň mümkinligi aýdylýar. Şol sanyny şäheriň Ruslar tarapyndan basylyp alınmadyk ýeketäk bölegini Azovstal toplumynyň aşagynda hem 2000 golay Ukrain söwüşçisi bar. Azovstaldaky Ukrain goragçylary 30 aprelde azyk suw we beýleki üçinçilikleriniň gutarýanlygyny aýdyp kömek sorap video ýazgy çap etdiler. Söwüş meýdanyny bir tan aň togurlugynyň 2-nji maýda eglan eden hataplamalarına görä Russiýanyň saýlama güýçleri ören uly ýetki çekdi we olaryň öwözüni doldurmak üçin bir näçe ýyl gerek bolar. Habarda aýdylmagyna görä, konflikt başlanaly bäri Russiýanyň basyp alyjy güýçleriniň 25 göteriminden gowragy söwüşi ukypsyz ýagdaýa salyndy. 24 fevralda goňşy ýurda garşy alyp barýan soğuşuna başlanyny Russiýa 120den gowrak batalyony herekete girdi. Olaryň 65 göterimine golaý ýurdun tutuş gurýer söwüş mümkinçiliklerini wekilçilik edýär diýip Angliýanyň Gorunmak ministrliginiň günnelik habaryna aýdylýar. Bu goşun bölümlerinin 4'ten 1 böleginden gowragynyň häzir söwüş ukybyny ýitiren bolmagy mümkin diýip habarda edilýär we saýlama goşun bölümleriniň şol sanyny Rus howa güýçleriniň has köp ýetki çekenligi öňe sürilýär. Russiýanyň bu güýçleri gaýtadan dikeltmek üçin belki de bir näçe ýyl gerek bolar diýip bir tan aňtuq hasabatynda bellenilýär. Şu aralykda Rus güýçleriniň gödökçiligine geçenden soň Ukraina 4 esasy deňiz portunyň wagtlaýyn ýapylýanlygyny aglan etdi. Ýurdun Owa hojalygy ministrliginiň 2-nji maýda çap eden beýanatynda aýdylmagyna görä Berdyansk, Mariupol, Skadowsk we Kherson deňiz portlary Ukraina olaryň üstünden edýän gödökçiligini dikeldiýänçe ýapyk bolar. Abaşanyň 1-nji hanymy Jill Biden 5-nji 9-njy maý aralygyny Ruminiýa we Slowakiýa gelip Abaşanyň hyzmat gurulugynyň agdalary we elçihananyň işgärleri, Ukrain bosgunlary, insanperwer kömek işgärleri we muallimler bilen duguşlar diýip onuň edarasy 2-nji maýda habar berdi. NATO we Ýewropa Birleşigi agdalary bolan Ruminiýa hemde Slowakiýa Rus soýuşlaryndan gaçyp gelýän ýüzlerçe miň Ukrain bosgunyny kabul etdi. BMG'nın bosgunlar gurulugy 2-nji maýda 24 fevralda Moskwanyň goňşy ýurda goşun sürmegi netijesinde başlanan uruşyň başyndan bäri Ukrainadan 5,5 millionyň gowrak adamyň gaçanlygyny habar berdi. Jill Biden'ın sapary Abaşanyň wekiller öýüniň spikeri Nancy Pelosi'niň dinç günleri Kiýewe eden saparynyň ýysyra amala aşyrylýar. Pelosi 30 aprelde prezident Volodymyr Zelenski bilen uguşdy. Biz sizin ýurduňyzda azatlyk urundaky söwüşiňiz üçin sag bolsun aýtmaga geldik diýip Pelosi Zelenskiä ýüzlenip aýtdy. Biz azatlyk serhedini sizin alyp barýan söwüşiňiz bolsa hemmeler üçin. Bizim bu ýerdäki borjumyz söwüş tamam bolýança şu ýerde sizin ýanyňyzda bolmakda diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Abaşanyň prezidenti Joe Biden geçen hepde Kongresden Ukraina üçin $33 milyar kömek bukçasyny sorady.